Garaşmaňa. Men gelerim. Ýöne seni garaş. Salta da gamly keňlerin sarymtyly ýagyş. Garaş kışda qar ýaganna, ıssa tomuzsa. Garaş özge şeýitmän, gaýta baryn unutsa. Garaşgyn alyssan hatlar gelmeselerde. Bile garaşýanlaň şeýdi bilmeselerde. Garaşmaňa. Men gelerim. Yüz verme, gülüp inandyrjak bolýanlara gelmez olyp. Oy anansyn ene, oglum, tama üstünler. Garaşyp ýadasa dostlum şirap süzsünler. Ot başyna otursunlar, dostlugyny haklap. Emma seni garaş, gyssanma, beýtmekden saklan. Garaşmaňa, men gelerim. Ölümden biýdin, garaşmadyklar diýsinler, çöregi bitin. Ah, olar asla düşünmez, ot ýalynlardan. Halas edeniňe meni, garaşmak bilen. Nädip diýir galanymy, biz bilsek ýetik. Sebäp, sen garaşyp bildiň, hemmeden beter.